iPhone seýärler üçin Kaliforniýadaky Steve Jobs'un ýaşaýan öýüne baryp gördük. Bu öý Silikon jülgesining merkez şäheri bolan trillion dollarlyk Palo Alto şäherine ýerleşýär. Elbetde öýüň içine girip bolmady. Steve Jobs'un öýü ýaşaýan bolsa, belki ata media towaryndan gelýär diýip haýyş ederdik bolýan. Arman Steve ýokda. Apple'in, ýani iPhone'laryň esaslandyrjysy, has dogrusu, akıllı telefonları bizim gündelik durmuşymyza girden Steve Jobs ine şu ýerde ýaşapdyr. Bu şäher HP, Google, şeýle hem Instagram we Facebook örne jemleýän Meta kompaniýasynyň hem ýerleşen ýeri. Biz olary hem baryp gördük. Inneki videomuzda olary hem siýetirers. Elbetde Palo Alto şäheri makul sözlük tasmamyzyň hem bagdaly alan şäheri. Dünýäniň iň gowy ýokary hojalarynyň ilkinjileriň biri olan Stanford Üniversiteti hem bu şäherde ýerleşýär. Tehnologiýa bilen bilimiň netijede bolsa milliard dollarlaryň emele gelen şäherini köçete öýrenip täze çykypdyr diýip soňky modelini almak üçin $100 dollar harçlanýan telefonlaryň we beýleki akylly emele aňlaryň köpsiniň merkezlerine duşmak mümkin. Ine Steve Jobs'un sadece hem bu 70.000 ilatli sadece şäherde ýerleşýär. Ýaşaýan öýüň elitika bolsa elbetde owy. Emma esasat aklyň, pikiriň we dünýä garaşyň netijede bolsa ýaşaýyş standardyň elite bolsun diýilýäni bu bolsa gerek. Hormatly muşaşlarymyz, Ata Watan TV YouTube kanalyny izlemeye devam edin.